Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlygy Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmäläşýäs. Şugun hormatly prezident Hoda Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulugy markaly Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet turmuşyna degişli meseleleň bir näçesine garaldy. Hemde milli asaýetiniň puduklarynyň mundan belägem ukunly üstürmegine gönükdirilen resmi namalaryň tasamalary ara alyp maslahatlaşyldy. Salam hormatly Minister Kabinetiniň agzalary. Biz şunu läp bolşýarlyk Minister Kabinetiniň sanly ulugy markaly nowatdaky mejlisimizi geçirýär. Mejlis taýýarlanan resmi namalaryň taslamalaryna sereder şeýlem käwre beleki mesele mara maslahatlaşar. Hormat prezidentimiz tanul gomarkar geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow söz berdi. Vice-premier halkara dinanur günü münasibetli ýurdumyzyň aýal gyýlaryna hormat prezidentimiziň adyndan pul sowgatlaryny bermek hakyndaky buýrugyň taslamasy barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň oňyn ötüşine, giň göçürli özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişine, häzirki döwürde atyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň saklanmagyna hemde wagt edilmegine münasip goşun goşýan aýal gyýlaryň bagtyar durmuşyny öpçün etmek ugruna berүү şertleriň döredilmeginiň durmuşa geçirilýän siýasatyň möhüm ugrularynyň biridigini belledi. Hormat prezidentimiz degişli resmi nama gol çekip, ony sanly gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde resmi namanyň ýerine ýetirişine gözetçilik etmek bilen baglanyşykly degişli tawşyklar berdi. Soňra vice-premier hatawatyny dowam edip, ministrlikleriň, puduklaryň dolunuş idaralarynyň ýol başlarynyň orunmasarlarynyň gatnaşmagyna, mali ykdysady müdirlikleriň, bölümleriň başlyklaryny, baş bugalterlerini hünär tynagynyň geçirmegiň netijeleri hakynda habar berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ähli döwlet düzümleriniň işiniň ýokary sowatlyk derejesinde gurulmagynyň, wezipeli adamlaryň dolunuş işiniň netijeli häzete eý bolmagyna baglydygyny belledi. Şunla bağlykda işgärleriň hünär derejesine baha bermek düzümleriň ýol başlary üçin esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Şunda ähli hünärmenleriň işine iýdigderli esasy gözetçilik etmek, ýokary hünärli işgärler taýýarlamagyň derejesini ýokalandyrmak boýunça toplumlaryň çäreler işlenip taýýarlanmalar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bu babatda vice-premiere bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmenistanyň neft-gaz pudugyna daşy ýurtmagy goýumlaryny çekmek boýunça halkara forumny geçirmäge görülen taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Bu çäräni şuýlyň 29-30 martyna Aşgabatda geçirmek meýilleşdirilýär. Daşary ýurt kampaniýalarynyň we öňdebarjy mali düzümleriniň ýurdumyz bilen öýdara beýiklik hyzmatdaşylyk ösdürmäge ägir türlü gyzyklanmalaryny nazara alyp, bu forumy şol burgatyň özünde teleköpri arkaly Birleşen Arap Emirliklerining Dubai şäherine dowam edýän Expo bütün dünýä sergisini Türkmenistanyň milli bölümine de guramak gödüňli tutulýar. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, döwletimiziň däşeşik okuyuply pudoklaryň önümleriniň örümçigini we onuň eksportyny köpügürli esasy ösdürmek siýasatyny üstünlikli alyp barýanyny belledi. Ýurdumyzda ýalňyç energetika toplamyna netijeli gatnaşyklary ýoly goýmak üçin täze mümkinçilikler açylýar. Döwlet başlarymyzy häzirki döwürde bu forumyň aýratyn ähmete eýdigini bellep, öňde boljak çäreleriň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek babatda vice-premiere anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelliýew gödegçilik edýän düzümlerinde alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýurdumyzda ýüpekçilik ösdürmek we piýläniň öňdürüşini artdyrmak hemde ýokary hilli ýüpek önümçiginiň çygymal binýadyny pogtalandyrmak we öňdürilýän mukdaryny köpertmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň vilayetlerine ýüpekçiligiň binýady bolan tut nakallarynyň ekilýän meýdanyny giňeltmek üçin ýerwur çäreler görülýär. Türkmen ýüpek paýdaly jemgyýetine öňüm öňdüjleri ýokary hilli çygymal bilen öpçün etmek babatda ýerwur taýýarlyk işleri alınıp barýar. Vice-premier döwlet başlygynyň garamagyna degişli kararyň taslamasyny ýetirledi. Oňa laýyklykda Obagjylyk we Daşgur Şow Gorumak ministrligi hemde vilayetleriň häkimlikleri bilen pile öňdürmek boýunça şertnamalary baglaşmak hemde ýurdumyzyň pile öňdürjilerini ýüpek gurçugynyň ýokary hilli tokumlaryny öpçün etmek gödüňli tutulýar. Şöyle yurdumuz boyunca cemi 2300 tonna, şol sanna Akal vilayetinde 300 tonna, Balkın vilayetinde 50 tonna, Daşoğuz vilayetinde 500 tonna, Livap vilayetinde 1010 tonna, hem de Maru vilayetinde 440 tonna pili öndürmek meýilleşdirildi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, milli ykdysadyýetimiziň mühim pugdaklarynyň biri bolan dokma tenagatyny ösdürmekde, ýüpekçiligi mühim ornuň değişikligini bellemek bilen pugdagy tazyjyk ösdürmek, ony häzirki zamanyň ýokary derejesine çykarmak, ýüpek öňümçiligini milli ýörelgeleri we öňdäwars tehnologiýalary utgaşdyrmak boýunça äkli wirus çärelerini görülmeligine ünsçekdi. Döwlet başçylygymyz 2022-nji ýylda Türkmenistany pile öndürmek hakyndaky resmi nama gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi we ýüpekçi kärenetçileriň dokma tenagy üçin wajyp bolan çyğmaly öndürmek boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine getirmekler üçin wirus tagallary ýetmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pirçekov gödäwçige diýen pugdaklarynaky işleriň ýagdaýy Gydawtana Energetika Ministrligi hemde Türkmen Hime Döwlet Kançerini tarapyndan döwlet başçylarymyzyň usul beren tapşyryklaryny ýerine getirmek boýunça geçirilýän işler barada hasabat berdi. Milli ykdysadyýetimiziň okunly ösýänligini hemde ýurdumyzda öndürilen elektrik energiýasynyň eksportynyň möçürleriniň artýanlygyny nazara almak bilen energetik gulgamyny täze kuwatlyklaryň işe girilmeginiň talep edilýänligi bellenildi. Ýa-da kuwatda ýöneköy dolançykda işleýän ahal we daşagy döwlet elektrik stansiýalaryny utgaşykly dolançyga geçirmek maksady bilen Energetika Ministrligi bilen Aziýanyň Ösüş Bankynyň arasynda ýöwdary düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekildi. Şeýlekem Lewap vilayatynyň Çerjek etrawyna Sumitomo Corporation Yapon kompaniýasy tarapyndan gurulyp bulanmaga berilen kuwatlylygy 432 megawatt bolan Lewap döwlet elektrik stansiýasyny utgaşykly dolançyga geçirmegiň mümkinçiliklerini bildirilýär. Şoň bilen baglykda vice-premier teljerme işlerini geçirmegiň netijesinde taýýarlanan teklipleri döwlet başçylarymyzyň garamagyna götürildi. Hormat prezidentime hatap etdiňläp, milli ykdysadyýetimiziň beýleki pugdaklaryna bolşýaly elektrik energetikasy gulgamyna da iri tassamalar amala aşyrylaryna, daş gurşu goramak meselelerine ýören jogapkärlik çemeleşmegiň, terişleri taşytlaýjy, ekologiýa taýdan arasda tehnologiýalaryň işin gorunuşdurulmagynyň mühim şert bolup durýanyny belledi. Milli liderimiz bu işte dünýäniň iň öňdäwars tejribesini öwrenmäge we öňdäwars tehnologiýalar çekmäge mühim ähmiýet berilýänini bellep, bu mühim taslamалary daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen durumça geçirmek boýunça alınıp bolýan işleri dowam etmek babatda vice-premieri degişli taşyklar berdi. Soňra vice-premier hatawatyny dowam edip, dünýä ykdysadyýetyne çylşyrymly ýagdaýlaryň ýurdun ykdysadyýetyne getiren täsirlerini petletmek hemde milli ykdysadyýety ösdürmek boýunça 2022-nji ýyl üçin tasdiklanan maksatnama laýyklykda Türkmen Hime Döwlet Kançerini tarapyndan alınıp bolýan işler barada hatawat berdi. Şonuň bilen baglykda daşary ýurtly harit öňdürjiler bilen hyzmatdaşlyk ýoly goýmagyň wajypdygyna aýratyn üns çekildi. Karabağız karbamid zawodynyň ammiak öňümçiliginiň we agallaky gazdan benzin öndürýän zawodyň öňümçilik tehnologiýalarynyň büýükdensiz işini ýola goýmak boýunça degişli işler alınıp barlýar. Şeýlekem hormatly prezidentimiziň garamagyna Türkmen Hime Döwlet Kançeriniň ýenjamlary we hime serişlerini tatyrmak hakyndaky hemde awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet agentligi hakyndaky düzgünnamany tasdiklamak baradaky kararlaryň tasdiklary götürildi. Hormat prezidentime hatap etdiňläp, daşary ýurtly önüm enerji kompaniýalary bilen ýöwdary beýiklikli hyzmatdaşlygy ýola goýmagyň wajypdygyny belläp, vice-premieri bu mesele mundan meýlekde aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Döwlet başçylary hödürlenen resmi namalara gol çekip, olary Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde kararlaryň ýerine getirmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew gödäwçige diýen düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy Gydawtana Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň gurulşygyny ýerine getirilýän işler barada hasabat berdi. Vice-premier şu günler Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň ahal-mary bölegini degişli işleriň baty depkinne alınıp barlýanlygy, ýol gurulşygyny ýürüti tenkalaryň, ýük ulaglarynyň ýüküni öýdüşýän demir ýol wagonlarynyň köp tanysynyň ulanýanyny habar berdi. Deshanyň gurulşygyny öz wagtyny we ýokary hil derejesine ýerine getirmek maksady bilen Türkmen Awtoban paýdary jemgyýetiniň hasabyna goşmaçy KAMAZ kysymly ýük ulaglaryny tatyrmak hakyndaky teklip beýan edildi. Hormat prezidentime hatap etdiňläp, ýurdumyzyň teleketçileriniň tagallasy bilen ýokary tezlikli awtomobil ýollarynyň häzirki zaman we ýokary netijeli ulag düzümini kemale getirmekde ýagyr türli ähmiýetli çylşyrymly injenerçilik deskalarynyň gurulşyklarynyň alınıp barlýanyny belledi. Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň halkary ölçeglerine gabat gelmegi, Türkmenistanyň möhüm ulag yssaşyk geçirge dokumentindäki ornunyň puturlanmagy üçin ýerur tagallar edilmeliler diýip döwlet başçylarymyz belledi.
Hormat prezidentimiz ulug'ulg'umynyň maddi enjamlaryň binýadynyň ýokary ekologiýa we howpsuzlyk taraplaryna laýyk derejede döwre baplaşdyrmagynyň döwletimiziň durumjy ykdysady syýasatynyň wajyp ugrularynyň biridigini belläp, bu desganyň gurulşynyň öýe wagtyna we ýokary hili ýerine getirmek bagatda vice-premieri birnäçe anyk görkezmeler berdi. Şunun bilen baglanykda milli liderimiz Russiýa Federasiýasy bilen ýola goýulan döwletary gatnaşyklarynyň çäklerini Tatarstan Respublikasy bilen hyzmatdaşygyň taýdaşly üstünlýäniňi kanagatlanma bilen bellädi. Hormat prezidentimiz tüwda ykdysady gatnaşyklary ösdürmekde, tüwda ykdysady, alym-teňki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen tatar iş toparynyň işine möhüm ornuň değişikdigini aýtdy. Döwlet başlarmada Tatarstanyň iri kärhanlary bilen uzak möhletleýin ýödary beýiklikde gatnaşyklaryň ýola goýulanyny belläp, Kamaz ajyk görnüşli paýdaly jemgyýetiniň ýurdumyzda ýerine getirýän işlerini mysal getirdi. Bugün milli ykdysatymyzyň dürli puýdaklaryny ýödüni gowy tarapdan görkeden büýük ulaglary netijeli peýdalanýar. Hormat prezidentimiz gurulşyga alınıp balyan düzümleýin desgalaryň üpçünçilik ýagdaýyna döwletimiziň hemme taraplaryň üns berjekdigini aýdyp, ulaglaryň ýurdumyzyň howa şertlerine alaýyk gelmelidigine hemde ýük göterjiliginiň ýokary bolmalygyna üns çekdi. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarmada vice-premieri alınıp balyan işleriň hil derejesine we bu gur boýunça degişi meýilnamanyň ýerine getirişine gödäwçiligi güýçlendirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow mart aýyna geçiriljek ýetat şäherleriň we medeni durmuş maksady binalary açyp ulanmagy bermegiň tertibi barada hatabat berdi. 2020-nji ýylyň halkyň arkadagy zamana syp elan edilmek münasibetli Halkara Dinanlar gününiň milli bahar bayramynyň hormatna paýtagtymyzda we wilayatlerde bayramçyk münasibetli dürli dawralary geçirmek meýilleşdirilýär. Milli bahar bayramı münasibetli esas şäherleri Ahal vilayatynyň Akbuda etrawynyň çägindäki Nurdi ýaýlasynda hemde wilayatlardaky türkmeniň agaý binalarynyň öňündäki bayramçyk meýdançalaryna geçirmek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ýaşlary ruhy we estetik taýdan terbiýelemekde ajaýyp bahar bayramynyň ähmetini bellemek bilen bu bayramçylyklara başlanyp geçiriljek şäherlerde mehriban halkymyzyň ajaýyp diýipleriniň agdyberliginiň we dörejlik güýç kuwatynyň öz beýany tapmalygyny aýtdy we bu wagtda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra vice-premier hatabatyny dowam edip, bagtyarlyk baharynyň şekillenişiň otunak watpatly halkara maslahatyny we serwetini geçirmek bilen baglanyşykly guramaçyk meseleler barada aýtdy. Halkara Dinanlar gününe bagşlanýan büyük şäherlere şekilleniş otunyň wekilleri gatnaşar. Döwlet başlarmada hatabat dinläp, medeniýet ulgamyna halkara gatnaşyklaryny geňeltmegiň, ýurdumyzyň sunat saatlarynyň daşky ýurtly kärdeşleri bilen ýödary peýdaly gatnaşyklaryny işleňleşdirmegiň, wekinli ýaşlaryň halkara festiwallaryna we bäýatleşiklerine gatnaşmagynyň zerurdygyna üns çekdi. Hormat prezidentimiz bu ýurdaky işleriň milli medeni gymmatlyklary hemde ýurdumyzyň häzirki döwürde galanýan üstünliklerini mundan meýlekde giňden wagt etmäge, medeniýet ulgamynyň wekilleriniň hünär ustadlygynyň ýoklandyrylmagyna gönükdirlenigini belläp, vice-premieri bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlaýew şu ýylyň aprel-may aýlaryna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine sanyl gomarkaly olimpiadalar geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiziň ýakyndan golluk bermek netijesinde bilim ulgamyna uly üstünlikleriň gadanlýanyny bellenildi. Bu ulgamy halkara tejribesi giňden ornaşdyrylýar. Döwlet başlarmyzyň odul beren taşyklarynyň uğralyp, hemde Türkmenistanyna tanly bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasynda we ony durumşa geçirmegiň meýilnamasynda kesgitlenilen wezipeleri durumşa geçirmek maksady bilen halkara insanperwer ilimler we ösüş universitetine talipleriň 2-nji açyk halkara matematika olimpiadasyny Ýaşgyrlyk Hakaýew adynaky Halkara Neft we Gaz Universitetine himiýa dersi boýunça Halkara internet olimpiadasyny, Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutynyň guramagyna nazary mehanika dersi boýunça 1-nji açyk Halkara internet olimpiadasyny geçirmek meýilleşdirilýär. Öňümüzdäki halkara olimpiadalaryna türkmen talipleri bilen bir katarda beýleki 14 döwletleriň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň gatnaşmagyna garaşylýar. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň talipleriniň halkara olimpiadalaryna işen gatnaşmagynyň wajypdygyny bellädi. Şol olimpiadalar ýurdumyzyň ýaşlarynyň ugurdaş dersleri boýunça giň göz ýetimini we oňat taýýarlygyny görkezmek bilen çäklenmän, eýsem ýakynlaky we alsaky döwletleriň esasy ýokary okuw mekdepleri bilen hyzmatdaşyk giňeltmäge ýardam etmeliler. Döwlet başlarmady ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine meýilleşdirilen awraýly aň paýgat bäýatleşikleriniň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmeligini belläp, vice-premieri bu wagtda birnäçe anyk tawşyklar berdi.
Soňra vice-premier hatabatyny dowam edip, döwlet başçymynyň tapşyrygy boýunça taýýarlanan Türkmenistany temmäkiden azat ýurda görmek boýunça 2022-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamasyny we ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň milnamasyny tasdiklamak hakynaky kararyň taslamasyny ýödürledi. Olar Saglyk Goraş we Derman Senaty ministrligi tarapyndan degişli ministrlikler, buğdaklaryň duranyş idaralary we halkara guramalar bilen birlikde işlenip taýýarlandy. Türkmenistanda raýatlaryň saglygyny temmäki tüsýesiniň täsirinden we temmäki önümlerini ulanmagyň netijelerinden goralma hakynaky kanunyň kabul edilmeginiň hemde temmäkiä garşy görüşmek boýunça köp orly maksatnamanyň durmuşa geçirilmeginiň netijesinde häzir Türkmenistan bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň Ýewropa täwirinde şu ugry boýunça öňde barjy orna ýerige. Täze maksatnama temmäkiden azat ýurt hukuk derejesini kesgitlemek boýunça milli standart öretmäge, bu wagtda fiýalatyň alınıp balyşyna we kanunlaryň ýerine ýetirişine aýratyn üns bermek bilen temmäkiä garşy görüşmek ulgamyny berkitmäge, temmäki önümlerine bolan istigada etmäge hemde temmäkiň ulanmagyň ýaramaz täsirleri barada adamlaryň habardarlyk derejesini ýokalandyrmaga gönükdirlenir. Hormat prezidentimiz Türkmenistany temmäkiden azat ýurda görmek boýunça 2022-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamany makullap, belirlenen çäreleriň amala aşyrylmagynyň halkymyzyň saglygyny puturlandyrmaga, awadançylygyny ýokalandyrmaga ýardam etjekdigini bellädi. Milli liderimiz gadymdan bäri sagdyn durmuş ýölgesine agrarly bolan ata-babalarymyzyň şöhratly däplerini dowam etmegiň wajypdygyny belläp, häzirki türkmen jemgyýetinde saglyk üçin ziýanly ýerlikleri aradan aýyrmak, köpçülikliň beden terbiýe sagaldyş hereketini we sporty ösürmek boýunça maksady laýyk işleri dowam etmegiň möhümdigine üns çekdi. Döwlet başlarymyza degişli karary gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde resmi namydan gelip çykan wezipeleriň ýerine getirmek bilen baglanşykly anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Meredow Daşary işler ministrligine alınıp barýan işler barada hatabat berip, hormat prezidentimiň tapşyrygyna laýyklykda Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi bilen duşulandygy we oňa hormat prezidentimiň Hytaý Halk Respublikasynyň başlygyna ýollan hatynyň gowşulandygy barada hatabat berdi. Şol hatda Hytaý Halk Respublikasynyň ýol başlygyna Pekine ýakyna bolan iş taparynyň dowamynda ýurdumyzyň wekiliyetine bildirilen mehmançyllyk, şeýlekem türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň puturlandyrylmagyna hut özüniň üns berýäni üçin minnetdarlyk bildirilýär. Döwlet başlarymyz hatyna Hytaý Halk Respublikasynyň başlygyny we Hytaýyň ýakly halkyny 24-nji gyşky olimpiýa oýunlarynyň üstünlükli geçirmegi bilen gutlady. Pekin öz taryhyna Tomosku we gyşky olimpiadany kabul edýän ilkinji şäher hökümine ýatdan çykmajak pursatlary beslenen görnüşleri dünýä sowgat etdi. Şeýlekem vice-premier hormat prezidentimiň Hytaý Halk Respublikasyna bolan iş taparynyň çäklerini ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň jemleri boýunça gadamdan alaşyklary iş ýüzüne durumça geçirmek wagtda alınıp barýan işler, olaryň iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde köp ogly esasy ösürmekdäki ähmeti barada hatabat berdi. Vice-premier hormat prezidentimiň tapşyrygy boýunça Türkmenistanyň wekiliyetiniň bar bolan mümkinçiliklerini nazaralap, döwletara gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösürmegiň möhüm ugurlary boýunça duşuklar we gepleşikleri geçirmek maksady bilen Russiýa Federasiýasyna bolan iş taparynyň netijeleri barada hem hatabat berdi. Moskwa şäherine Russiýanyň daşary işler ministri Lavrov bilen bolan gepleşiklerde iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň strategik ähmiýeti bolan meseleleri ara alyp maslahatlaşdy. Şeýle iki ýurdun arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygynyň bellenmeginiň ähmiýetini ünsärli. Russiýanyň federal ýygnagynyň federasiýasynyň geňeşiniň halkara işleri boýunça komitetiniň başlygy Karasin bilen bolan duşuň dowamyna netijeli parlamentary gatnaşyklaryny ýygyderli puturlandyrmagyň wajypdygy bellendi. Şoňa bilen baglykda 2022-nji ýylyň maý aýyna Aşgabatda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumuna taýýarlyk görmek bilen baglanşykly meseleleri garaldy. İş taparynyň çäklerine Russiýaly hyzmatdaşlar bilen bir näçe duşuklar geçirildi. Hadar deňizinde hyzmatdaşlyk etmek, garaşly döwletleriň arkaşygynyň çäklerindäki ýödary gatnaşyklar bilen baglanşykly meseleler ara alyp maslahatlaşdy. Şoňa bilen baglykda şu ýyl ýurdumyzda geçiriljek 6-njy Hadar sammitine hemde 12-nji martda boljak Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna garaşly döwletleriň arkaşygy tarapyndan tinçler toparynyň işini degişli derejede guramaga taýýarlyk meselelerine möhüm ünsärli. Şeýlekem Türkmenistan we Russiýa Federasiýasynyň daşary täze idaralarynyň arasynda geňeşmeler geçirildi. Türkmenistanyň wekiliyetiniň Moskwa şäherine saparynyň we geçirilen iki tarap bilen gepleşikleriň jemleri boýunça Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň iki ýurdun arasynda diplomatik gatnaşyklarynyň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli birlikdäki beýannama kabul edildi.
Şeýlekem bir näçe resmi namalara, şol sanna bir şanly tene başlanılan şeýerleriň beýnamasyna gol çekildi. Şunun bilen birlikde vice-premier döwlet başçylygymyň Türkmenistan we Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň arasyndaky ýylary beýiklik hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça udal gadanylan laşyklary ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly birin taşlyklarynyň birja edilişi barada hatabat berdi. Bu meseleler hormatly prezidentimiz bilen Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň arasynda 20 fevralda bolan telefon arkaly söhbetde çykdy, ara alyp maslahatlaşdy. Şeýlekem döwlet başçylygymyň Amerikaly hyzmatdaşlary bilen netijeli işgur gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmek boýunça birin taşlyklaryny ýerine ýetirmek ugruna alınıp bolýan işler barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiň şu ýylyň 24 fevralyna Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işgurlyk geňeşiniň ýerine ýetiriş direktori Eric Stewart bilen bolan telefon arkaly söhbetde çykdy. Iki taraplyň hyzmatdaşyň geljeki ugrulary barada gurrun edildi. Vice-premier Birleşen Milletler Romasynyň departamentiniň fiýaty meseleler we dünýä guruluşyk meseleleri boýunça taýlawlary geçirmäge kömek bermek baradaky bölümniň direktory bilen onlaýn görnüşine bolan duşugyň netijeleri barada hem hatabat berdi. Söhbetdeşiň başyna ýurdumyň Birleşen Milletler Romasy we onuň ýürütülýän agentlikler bilen strategik gatnaşyklaryna ýokary baha berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň öňde boljak haýlawlaryna taýýarlyk meselelerine we Birleşen Milletler Romasynyň agdalan düzüminiň ägir tül tejribesini, şol sanda öňde boljy tehnologiýalar we innovasiýalary iş ýüzünde ornaşdyrmak boýunça mümkinçilikleri nazara alyp, bir möhüm jemgyçlik fiýaty mewzunyň çäklaryny bilelikdäki işiň geljeki urlaryna aýratyn ünserli. Şeýlekem bir orda beýleki halkara guramalary, hususan Türkmenistan Birleşen Milletler Romasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy görnüşinde köp taraply gatnaşyklary ýoly goýmagyň mümkinçiliklerini garaldy. Şeýlekem vice-premier Daşary işler ministri ykdysady alymtyň kömegine hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen gadak toparynyň çäklaryny onlaýn tertibinde boljak duşugy görülen taýýarlyk barada hatabat berdi. Onun gün tertibine ýokary derejede şol sanna Gazakistan Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumyda geçen ýylyň oktyabr aýyna bolan döwlet saparynyň jemleri boýunça gadanan laşyklary iş ýüzünde durmuşa geçirmek meseleler geldiler. Şeýlekem ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toparynyň çäklaryny onlaýn tertibinde boljak duşugy taýýarlyk barada hatabat berildi. Onun başına ýokary derejede geçirilen duşuklaryň we gepleşikleriň hususan 2021-nji ýylyň noýabr aýynda Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana bolan döwlet saparynyň jemleri boýunça gadandan laşyklary ýerine ýetirmegiň çäklaryny iki taraplyň hyzmatdaşyň möhüm taraplary we geljeki ugrulary ara alyp maslahatlaşdylar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen-Hytaý gatnaşyklarynyň strategik işiň hädeti ýedigini hemde öýdary peýdal gatnaşyklary giň ugrulary boýunça ösürmek üçin ägir tür mümkinçilikleriň bardygyny kanatdan bilen bellädi. Milli liderimiz Hytaýa ýakyny bolan saparyny we onuň dowamyny 24-nji gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açyş dawrasyna gatnaşmagyny aýratyn ýakymlylyk bilen ýatlaýanyny aýdyp, şonu Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy bilen geçirilen gepleşikleriň netijeli bolanyny bellädi. Olu taraplaryň döwletara hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze derejä çykarmak ugruna munun meýlekde derur tagallar etmäge bolan taýýarlygyny tasdiklady. Hormatly prezidentimiz bu meseleleri gözlemçilikde saklamak babatda vice-premieri degişli tawşyklar berdi. Döwlet başçylygymyza däp bolan Türkmen-Rus dostluk gatnaşyklary barada aýdyp, onuň strategik hädeti ýedigini bellädi. Aýratyn syýasy, tewda ykdysady we ansanperwer urlarda hyzmatdaşlyk taýyş gösterilýär. İki taraplyň gatnaşyklar ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara toparynyň işi, daşary işler ministrlikläriniň arasyndaky geňeşmeler, parlamentary gatnaşyklary, alym we bilim, medeniýet ugrulary boýunça hyzmatdaşlyk bu gurun ösürmegi şertlendirýär. Russiýanyň iri sebitleri bilen dürli pudoklaryň arasynda netijeli gatnaşyklar ýoly goýuldy. Şeýlekem Türkmenistan we Russiýa Federasiýasy köp orly görnüşde awraly sebitary we halkary guramalarynyň çäklaryny işiň hyzmatdaşlyk edýär. Hormatly prezidentime de vice-premieri udal gadanlan laşyklary we bar bolan mümkinçilikleri durmuşa geçirmegiň çäklaryny öýdary beýiklikli Türkmen-Rus gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösürmek boýunça toplumlaryň işleri dowam etmegi taşyrdy. Şeýlekem döwlet başçylygymyz Türkmenistan we Russiýa Federasiýasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyna başlanýan çäreleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň ýurdumynyň uzallyň gelýän ygtybarly hyzmatdaşlarynyň biridigini belläp, taryhy taýdan hoşnýetli goňşulyk we birek-birege hormat goýmak, ananşmak görelgilerini esaslanýan diýip bolan iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösürmek maksady bilen anyk işleri amala aşyrmak taşyrdy. Şoňla baglykda milli liderimiz tewda ykdysady, alymtyň kömegine hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen tatar iş toparyna möhüm ornuň degişdigini bellädi.
Onun işi netijeli gatnaşyklaryň işçileşdirmegine we köpügli tasda ösdürmegine hemde täze geljek bilelikde tassamalaryň durmuşa geçirilmegine gönükdirlenler. Döwlet başçylygynyn belleşýäli daşary ýurtlaryň öňde barjy işe urdudymlary şol sanna dünýä belli Amerikan kompaniýalary bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmek Türkmenistanyň daşary ykdysady syýasatynyň mühim ugurlarynyň biri bolup durýar. Şoňla baglanykda hormatly prezidentimiz Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işewlik geňeşiniň alyp barýan işine hemde tewda ykdysady hyzmatdaşyň ösdürmegine mühim urun eýleýän dostlukly döwletara Türkmen Amerikan gatnaşyklarynyň berkidilmegine kanagatlanma bildirdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň işewlik geňeşiniň agdalary bolup durýan iri kompaniýalary indi bir näçe ýyllaryň dowamynda Türkmen bazarynda işleýärler. Bu arada aýtmak bilen döwlet başlarymyz Türkmenistanyna amala aşyrlayan hemde ykdysadyň senagatlaşdyrmagyna, ýokary tehnologiýaly puwdaklaryň göstermegine, öňümçige täsir tehnologiýalaryň we öňde barjy işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrmagyna gönükdirilen toplumlaryň maksatnamalary nazar almak bilen Amerikaly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklar üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygyny belledi we bu wagtda vice-premier anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz watanymyzyň daşar syýasatyny durmuşa geçirmekde Birleşen Milletler Romasy we onuň ýürütülişdirilen idaralary hemde düzümleri bilen köpügli gatnaşyklara mühim ähmiýet berilýäni belledi. Dürli ugurlarda amala aşyrylan we häzirki döwürde durmuşa geçirilýän bilelikdäki tassamalar munyň aýdyň beýanydyr. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde Türkmenistanda ýaýbanlandyrylan giňmeçerli demokratik özgertmeleriň çäklaryna, hukuk ulgamyna, şol sanna taýlulary guramakda we geçirmekde toplanylan ýöňde bar tejribeleri öwrenmekde Birleşen Milletler Romasy bilen netijeli gatnaşyklaryň berkidilmeginiň ähmiýetli bolup durýanyny aýtdy. We bu gurda ýigderli gatnaşyklary ýola goýmak boýunça degişli tawşyklar berdi. Milli liderimiz Gazaqstan Respublikasy bilen taryhy taýdan emel gelen dostluk hemde hoşnýetli goňşuluk görellerine esaslanýan gatnaşyklar barada aýdyp, tewda ykdysady we medeni insanperwer ugurlarda bar bolan mümkinçilikleri amala aşyrmakda bilelikdäki hökümetary toparnyň işine mühim ornuň degişdigini belledi. Munyň özi ähli mumawadansyn bähfedine laýyk gelýär. Şoňla baglanykda hormatly prezidentimiz bu toparyň çäklaryny ýöňde boljak onlaýn duşugyna taýýarlyk görmek taşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türk Respublikasy bilen iki doganlyk halklaryň köp asyrlyk medeni we ruhy ýakynlygyna esaslanýan diýip bolan dostlukly netijeli gatnaşyklaryň ähmiýetini belläp, häzirki döwürde taraplaryň üýtgesi gyklanmalary netijesinde döwletary gatnaşyklarynyň täze mazmuny bilen baýlaşdyrylýanyny aýtdy. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky öýdara düşünmek we inançmak görelgeleri iki taraplaryň hemde köp taraplaryň esasda sazyşly üstürlýän netijeli hyzmatdaşlyk üçin ygtybarly binýat bolup durýar. Şoňla baglanykda döwlet başlarymyz ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary Türkmen türk toparynyň çäklaryna boljak duşugy degişli derejede taýýarlyk görmek taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary, Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. Döwlet migrasiýa gullugy tarapyndan edilýän sanly hyzmatlar baradaky maglumatlar hasabatyň özenini düzdi. Hormatly prezidentimiziň 2020-nji ýylyň 27 fevralyna tasdiklan Türkmenistany elektron resmi namy bilen şogulgamy we internet web saytlaryny öğretmek, şeýlekem olary herekete girmek hakynda kararına laýyklykda bu düzümiň resmi saýty herekete girdildi. Onuň üstü bilen ýurdumyzyň ýylatyna degişli hyzmatlar onlaýn tertibinde amala aşyrylýar. Olaryň ataryna daşary ýurt biometrik pasportlaryny almak, gullugyň ygtyýaryna degişli meseleler boýunça elektron nowaty bellik almak bar. Bu hyzmatlar ulgamy türkmen, rus we ingliz dillerine hereket edýär. Bu bolsa halkymyza wagty şeýtlemaga we resmi namalary öýler üçin amatly wagtda tapşyrmaga mümkinçilik berýär. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, açyk gaplar syýasatyny alyp barýan ýurdumyzyň häzirki döwürde paragatçylyk süýji merkezi öwürlenigini belledi. Paragatçylyk süýjilik ýurdumyzyň daşar syýasatyna we watanymyzyň gorunç syýasatyna bolan harby doktrinasyna möhüm orna elýär. Milli liderimiz Türkmenistanyň dörejilikli daşar syýasat strategiýasynyň üstünlikli durumşa geçirilmeginde daşar ýurtlar bilen tewda ykdysady we medeni insanperwer gatnaşyklary ösdürmekde, şeýlekem dünýä bileşigine ýurdumyzyň awraýyny belinde götürmekde migrasiýa gullugynyň möhüm goşandyryň bardygyna ünsçekdi. Ýurdumyzyň raýatlaryna we daşar ýurty mehmanlara degişli hyzmatlary bermek bu düzümiň esasy wezipeleriniň biri bolup durýar. Döwlet başlarymyz bu işleriň guramaçyk derejesiniň häzirki döwrüň taraplaryna laýyk gelmelidigini we onu ýöňde bar tejribäniň, täze tehnologiýalaryň işiň ulanmalygyny aýdyp, vice-premier Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretaryna migrasiýa gullugynyň ýönesine ýüklenen wezipeleri anyk ýerine getirişini gözegçilikde taklamak taşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew gözükçü diýen gonlarynaky işleriň ýagdaýy hemde demir ýollaryň sowma dowlaklarynyň bellenmegi we peýdalanmagy babatda alnyp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyň taşyklaryna laýyklykda bu babatda degişli resmi namanyň taslamasyna täden seredlenligi, oňa laýyklykda sowma dowlaklar üçin ýerler hemişelik peýdalanmagy berilýän gaýdyldy. Sowma dowlaklarynyň Türkmenistanyň yer şäher urulşy gyşy, ekologiýa howpsuzlygy, arassaçylyk, ýanyň howpsuzlygy hakkynda we beýleki kanunçylyk namalaryna laýyklykda peýdalanmalygy bellenildi. Şeýle hem sowma dowlaklaryň müçerleriniň Türkmenistanyň gurulşy kadrlaryna talgylanmagy baradaky kadrlar girdildi. Şoňla baglykda hormatly prezidentimiň garamagyna degişli kararyň taslamasy götürildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýazyrky wagtda ýurdumyzda demir ýol düzümini toplumlaryň ösdürmäge we döwre baplaşdyrmagy uly üns berilýänini bellemek bilen onuň işini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň hemde ýerine ýetirilýän işleriň ýokary hilini üpçün etmegiň wajypdygy belledi. Döwlet başlarymyz hödürlenen resmi nama gol çekip we ony agentliň ýol başlygyna Sanyl Gomarkaly iberip düzümleýin deskalaryň şol sanyna demir ýollaryň sowma dowlaklarynyň kadry hereket etmegine iýdigderli gözegçiligi amala aşyrmagy taşyrdy. Sanyl Gomarkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip hormatly prezidentimiz meclis jemledi. Hormatly Minister Kabinetiň agzalary, biz şonuň bilen Sanyl Gomarkaly Minister Kabinetiň nowatdaky meclisini geçirip gutarýar. Bu şunu ýalyk bilen döwlet derejesinde bir taraplyk siýasatymyzdan ugralyp açyk gapylar siýasatymyzy dünýä meýleminde dowam edýär. Hökümet derejesinde hem bir näçe kararlary kabul etdik. Ýagny pudoklary, bunun beýlek hem ösürmek bilen bagly hem soraglary aral maslahatlaşdyk. Bunun beýlek hem etmeni işlerimiz ören köp. Men her ýerinde bir alyp barýan işlerimiz uly üstünlikleri we bir jan sağlygyny arzu edýän. Sag bolun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanışdys. Himiýa pudugynyň öňünde bolan wezipler durmuşa geçirmek şeýlehem kärhanalaryň öňümçilikleriniň üzünlüksiz işlemegini üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýykda Türkmen Himiýa döwlet konsernine ýyllyk çarşyjy enjamlary satyn almak barada Italiýanyň Ofmega Heat Transfer Technology kompaniýasynyň şertnama Catalco kysymly katalizatorlary satyn almak barada Beýik Britaniýanyň Johnson Matthey kompaniýasynyň şertnamany öz serişleriniň hasabyna baglaşmaga ygtyýar berildi. Avtomobil ýollarynyň gurulşyny durundurmak baradaky döwlet agentliginiň işini talaba laýyk ýola goýmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýykda avtomobil ýollarynyň gurulşyny durundurmak baradaky döwlet agentligi hakyndaky düzgünnama tasdiqlandy. Avtomobil ýollarynyň gurulşyny durundurmak baradaky döwlet agentligine Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan üýtgetmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek baradaky teklipleri bir ay möhletde Ministrler Kabinetine bermek tapşyryldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy zamanyna ýurdumyzda ýüpekçilik pudugyny ösdürmek boýunça öňde bolan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle pilen önürleýän möçerlerini artdyrmak we hilini ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýykda Türkmenistanyň oby hojalyk we daşky uşagy goramak ministrligine hemde welaýetlaryň häkimliklerine 2022-nji ýylda 2300 tonna, şolsanyna Ahal welaýatyna 300 tonna, Balkyn welaýatyna 50 tonna, Daşy welaýatyna 500 tonna, Lewap welaýatyna 1010 tonna, Mar welaýatyna 440 tonna çyg pili önürmegi üpçün etmek tapşyryldy. Oby hojalyk we daşky uşagy goramak ministrligi welaýetlaryň häkimlikleri bilen pili önürmek boýunça baş şertnamalary baglaşmagy, şeýle-hem welaýetlaryň daýhan birleşiklerini, oby hojalyk kärhanalaryny, daýhan hojalyklaryny kärenişler we ýereýelerini ýüpek gurşunyň ýokary hili tohumynyň zerur mukdary bilen üpçün etmege borçlydyrly.
Vilayetlerin häkimliklerine karara laýykly pili öndürmek boýunça şertnamalaryny borçnamalarynyň dol möçörde ýerine ýetirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Berqarar döwletiň täze ýamanyň galkynyşy zamanyny ilatyň arasynda sagdyn durmuş gadalaryny wagt etmek we giňden ornaşdyrmak, temmäke garşy görüşmek, raýatlaryň saglyk ýagdaýyny hasy gowranyrmak we adam ömrüniň dowamlygyny artyrmak Türkmenistany 2025-nji ýyla çenli temmäkeden azat ýurda öwürmek üçin netijeli çäreleri durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi namalaşykda Türkmenistany temmäkeden azat ýurda öwürmek boýunça 2020-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama we ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleň mailnamasy tasdiklanyldy. Şeýle Türkmenistany temmäkeden azat ýurda öwürmek boýunça 2020-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamany amala aşyrmak baradaky pudugary utguşdyrjy topar dördüli. Onuň düzümi tasdiklanyldy. Ministrliklary we puduklyny dolanyş idaralaryna Vilayetler hemde Aşgabat şäheriniň häkimliklerine milli maksatnamanyň amala aşyrylmagyny üpçün etmek tapşyryldy. Demir ýol ulugy hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýykly Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýykly demir ýoluň sowma zowluklarynyň bellenilmeginiň we peýdalanylmagynyň tertibi tasdiklanyldy. Berqarar döwletiň täze ýamanyň galkynyşy zamanyny ýurdumyzyň güllä ösmegini we özgertleri amala aşyrmakda zenanlarymyzyň bitirýän uly hyzmatlaryny watanmyda wepaly, sagdyn we ruh bilen neselleri terbiýelep ýetişdirýänliklaryny nazar alyp, şeýle ata-babalarymyzyň mehriban enelerimize we eziz uýalarymyza hormat goýmak baradaky asyrly däplerini dowam etdirmek hemde halkara zenanlar güni münasibetli ýurdumyzyň aýal gyýlaryna pul sowgatlaryny bermek hakynda Türkmenistan prezidentiniň 2019-njy ýylyň 27 fevralyna çykaran 1150-nji kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti buýrugy gol çekdi. Resmi nama laýykly eýetçiliginiň görnüşine garamadan ähli kärhanlarda, idaralarda we guramalarda işleýän aýal gyýlara, pensiýa we döwlet kömek puluny alýan aýal gyýlara, önümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we kliniki ordinaturada okuyan aýal gyýlara, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň az bolmadyk möhletli okuwlarynyň diňleýiji aýal gyýlaryna, talip gelin gyýlara, orta mekdeplerde okuyan we mektebe çenli çaglary idara terbiýelenýän gyýlara 2022-nji ýylyň 1-6-njy marty aralygynda Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan halkara zenanlar güni münasibetli 60 manat möçörde pul sowgatlaryny dawarary ýagdaýda gowşurmak bellenildi. Häzir bolsa hormatly prezidentiniň adyna giren hatlan tanşa diýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň Ali Hidratiýa Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Melikulyç, siziň golaýdaky aýgatly syýasy ädimgiň Türkmen döwletiniň durnukly ösmek üçin täze mümkinçilikleri aşjakdygyny ananýan. Innik saýlanjak prezidentiň siziň başlan ýoluňyzy dowam etdirmegine umyd edýän. Türkmen döwletiniň bütünlüğiniň we ösüşiniň bähidine siziň alyp barýan işiňizde Türkmen halky tarapyndan ýokary baha berilejekdigini ananýan. Iki halkyň arasynda hakyky dogunlygy we ananyşmagy berqarar etmekde ýurdun lider hökmünde siziň amala aşyrýan işiňiziň bahasyna ýetme ýokdur. Siziň gatnaşmaňyzda biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlugyň berkden berk tutulan binýadynyň geljekde hem putulanylmagyna umyd edýän. Hormatly Gurbanuly Melikulyç, size berkjan saglyk we üstünlikler, dogunlyk Türkmen halkyna bolsa awadançylyk hemde rowaşlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow, Qırğız Respublikasynyň prezidenti. Ýurdumyzda Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşýarlaryň saýlawçylar bilen duşlyklar dowam edýär. Dalaşýarlar wagty işlerini geçirmek üçin saýlaw kodeksine laýyklykda özlerine berilen deň mümkinçiliklerden hem hukuklardan peýdalanyp, ýygnaklarda, mejlislerde köpçülikleriň habar beriş telişlerine çykyş edýärler. Munyň özi demokratik ýüreligi bilen dawranylmagynyň aýdyň subutnamasydyr.
Ahal vilayetinin Akboğda etrafının Änew şäheriniň Medenet öýünde Türkmenistanyň prezidenti wezipetine ýurdumynyň Demokratik Partiyasinden dalaşgar Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Serdar Berdimuhammedow bilen saýrowçylaryň duşy boldy. Bu duşyga zähmetkeşler toporlarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, hormatly ýaşlylar we ýaşlar gatnaşdylar. Türkmenistanyň Demokratik Partiyasinyň Ahal Vilayet Komitetiniň başlygy Işan Guliýew duşy açyp, dalaşgaryň ynanylan wekili Demokratik Partiýanyň Göktepe Tarap Komitetiniň başlygy Hojaýewa söz berdi. Ol ýagnanlary iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgaryň zähmet ýoly bilen tanıştyrdy hemde Serdar Berdimuhammedowyň şahsy hemde işegolik häsiýetlerini belläp, ony giň gözetimli, sowatly, goramaçylyk ukyby bolan ýokary derejeli hünärmen türkmenistanylaryň ýaş nesliniň munasyp wekil hukmyna häsiýetlendirdi. Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgaryň dörli düdümlerde ýolbaşy wezipelerini işleýän wagtynda işe jogapkärçilikli çemeleşýänligi, başlangyçlar bilen çykyş edýänligi, täzeçilikleri girdiýänligi hemde ýokary hünär derejesi belenildi. Soňra ýurdumyň prezidenti wezipetine dalaşgar saýlawçylaryň öňüne çykyş etdi. Vice-premier Serdar Berdimuhammedow saýlawlaryň öňýany naky maksatnamasynyň esasy ugurlaryny beýan edip, döwlet başdanlygyna saýlanan ýagdaýynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen mejlisinde milli liderimiň karary bilen tasdiklanan berkara döwletiň täze iýamynyň galganyşy Türkmenistan 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasynyň gelip çykýan ilkinji nowatda wezipeler nazar almak bilen ata watanymyzda hemde türkmen halkyna gulluk etjekdigini, durmuş ugurda siýasaty dowam etdirjekdigini nykdady. Dalaşgar tebiği aýratynlyklaryň hemde mümkinçilikleriň hasabyna sebitleriň ösdürmegi bilen bagly meseleler üns merkezinde saklajakdygyny belledi. Şu wagtda geljekde welaýetleriň ykdysadyetleriniň sağlaşly ösdürmegi üçin şertler döretmäge aýratyn ähmet berler. Munyň özi olaryň hojalyk hemde önümçilik düdümleriniň özara baglanşygy, harit hemde önüm dolanşygy üçin täze mümkinçilikler açar. Şunna uly we kiçi şäherlerde, ilatly ýerlerde ýaşaýan adamlaryň ählet üçin durmuş ýaşaý şertleriniň bitewil üňlerini kemal getirmek esasy wezipe bolmagyna galar. Ýaşaý jaýlarynyň hemde toplumlaryň, owularyň gurulmagy, täze awtomobil ýollarynyň çekilmegi, hereket edýänläriniň durkunyň täzelenmegi, gaz geçirjiläriniň elektrik we argatnaşyk ulgamlarynyň, köpürleriň önümçilik durmuş maksatly desgalaryň gurulşy, täze iş orunlarynyň döredilmegi döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğur bolmagyna galar. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Serdar Berdimuhammedow saýlawçylaryň sowallaryna jogap berip, ilatyň saglygyny goramak, şol sana saglyk döwlet maksatnamasyna hemde beýleki ugurdaş maksatnamalarda kefitlenen wezipeleri nazarda tutup, ýurdumynyň saglygy goraş we derman senagaty ulgamyny mundan meýlekde kämilleşdirmek, şeýle-de Türkmenistanlara edilýän lokmançylyk hyzmatlarynyň hilini ýokurlanmak bilen bagly meseleler barada durup geçdi. Iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgar Serdar Berdimuhammedow duşyň ahyryna ýygnananlara hoşalyk bildirdi. Hemde garaşdy beýtarap watanymynyň awadançylarynyň we türkmen halkynyň bagtyaranyň behbedine, güýç gowwadyny, tejribesini gaýgyrmajakdygyny ananlardy. Duşunda wamyna edilen çykyşlarda milli ykdysadyetimiz üçin owa senagat pudogynyň aýratyn ähmetini atarly. Bu pudog senagat kärhanalary çiğ mal bilen hemde ýurdumyzda adyk bolşulygyny üpjün edýär. Şunun bilen baglanykda her sebitin şol sany Ahal vilayetiniň owu hojalygyny ösdürmek boýunça maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine, ulgamda badyr gatnaşyklaryny ösdürmegiň hasyllygy ýokurlandyrmagyň, ýer we suw serişdelerini dolandyrmagyň netijelerini ýokurlandyrmagyň, pudaga alman gazananlaryny we sany tehnologiýalary ornaşdyrmagyň, owu hojalyk önümlerini gaýtadan işleýän senagatyň täze önümçilik gowwatlyklaryny hemde mineral dökünleri önürýän kärhanalary döretmegiň wajypdygy bellenildi. Bu wezipeniň çözülmegi owa senagat toplumynyň jemi içeriki önüme goşýan goşandyny hemde ýurdumynyň eksport gowwatyny artdyrmaga mümkinçilik berer. Şeýle-de Daşary vilayet häkimligine raýatlariň teklipçi topar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgarlygy hödürlenen Liwap vilayetiniň mali ykdysadyet orta hünäri kolmekdeniň direktory Perhat Begenjewiň saýlawçylar bilen duşy boldy. Türkmenistanyň Kärdaşy ýakylaşyklarynyň Daşary vilayet birleşiginiň başlygynyň ornmasary Taganow duşy açyp, dalaşgaryň ynanylan wekiline Türkmen Hawa şäheriniň 28-nji orta mekdebiniň direktory Ýagmirowa söz berdi. Ol ýagnanlary dalaşgaryň zähmet ýoly bilen tanışdyryp, ony gojurly, ýokary hünärli, moğlumçylyk işinde tejribe toplan, sowatly, goramaçylyk ukyby bolan, talap edici ýolbaşy hökmüne häsiýetlendirdi. Soňra iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgar saýlawçylary saýlawlaryň öňýany naky maksatnamasynyň esasy ugurlary bilen tanışdyrdy.
Bellenşälik hemme taraplaryn sağlaşyk ösýän döwri bap ýurdumyz dünýäde durnukly ykdysadyetli, baý, medeniýetli, halkyň hal ýagdaýyny iýligdäli gowlandyrmagy, ähli gyzyklanma bildirýän döwletler hemde iri halkara guramalary bilen din hukukly dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge we giňeltmäge gönükdirilen, içerik hemde daşary siýasatly bitarap, parahatçylyk söýüji döwlet hökmüne dünýäde giňden ikrar edildi. Dalaşkar gazanlanan üstünlüklere iň gowy dünýä hemde döwleti dolanmagyň toplanan tejribesine daýanyp, ösüşiň we awadançylygyň täze sepgitlerine tarap saýlanmandan ugur boýunça mundan meýlekde öňe gitmeliligini noktada. Bu maksatlary etmek üçin ýurdumyzda ähli şertler bar. Halkymyzyň bitegligi, jewitligi hemde bagtly geljege bolan miýdemez anamy bu şertleriň iň esasydyr. Döwlet maksatnamalaryna şol sany ýakyna kabul edilen Türkmenistany 2022-nji, 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek milli maksatnamasyna göz öňünde tutulan hemde başlanan giň gerimli özgertmeler dowam etdirilýär. Hususy telekeçiligi döwlet tarapyndan hemme taraplaryn gollaw berilýär. Durmuş ugurly siýasat mundan meýlekde halkymyzyň ýokary durmuş derejesini üpçün etmäge gönükdirler. Ferhat Begenjew saýlawçylaryň alam bilim ulgamyny mundan meýlekde kämilleşdirmek, ýokary derejeli ýaş günlermenler taýýarlamak, saglygy goraýyş, daşky uşagy goramak we ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek ulgamlaryny ösdürmek baradaky sowallaryna jogap berip, iň ýokary döwlet wezipesine saýlanan halatyna öz bilimini, başarmagyny hemde tejribesini mehriban watanymyzyň hemde halkymyzyň berkwedine gönükdirjekdigini ananlardy. Duşgatnyjlar gahrman arkadamyzyň ýaş gojurlygy we maksady okunly ýol başlary ködürlemek baradaky teklifiniň wajypdygyny tap, dalaşgara saýlawlaryň öň ýanyna maksatnamasy bilen tanışdyran üçin hoşallyklaryny bildirdiler. Hemde oňa 12-nji martda geçiriljek prezident saýlawlaryna üstünlükler ardy etdiler. Şeýlede bir ýerde raýatlaryň teklipçi topar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipesine ködürlenen dalaşgar, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri ilmi ölümçilik merkeziniň direktori Hakyly Sariýewiň saýlawçylar bilen duşugy boldy. Duşugy kärdeşe ýakylaşlanan Daşary Welaýat Birleşiginiň esasy hünärmeni Jollyf açyp, iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgaryň ynanynan wekiline, Döwlet Energetika Institutynyň energetika puwdagynyň ykdysadyýety kafedrasynyň müdiriniň wezipesini ýerine ýetirýän Agajanowa söz berdi. Ol ýygnananlary Sariýewiň zähmet ýoly bilen tanışdyryp, oň guramaşly ukybyny, siýasat aýdan sowatlylygyny, giň göz ýetimini, watan söýjiligini, ýokary hünär derejesini, ýaşary terbiyelemek işinde uly tejribesini bellädi hemde ony göwünaçyk adam hemde oňa hojalykçy kökmünde käsetlendirdi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgar saýlawlaryň öň ýanyna maksatnamasynyň esasy ugurlaryny beýan edip, adamlar baradaky aladanyň halkymyzyň hal ýagdaýyny hassa gowlandyrmagyň mundan meýlekde döwlet siýasatynyň eller tutulýan ugur boljokdygyny bellädi. Sariýew ýurdumynyň döwletligini potalanyrmakda, ykdysadyýety ösdürmekde, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmakda ýeten birin sepgitlerini belläp, geljekde halk hojalygy toplumynyň esasy puwdaklarynyň ýokary ösüş depkinini saklamak, berhara döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistany 2022-nji, 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň milli maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek üçin anyk ädimleriň ädiljekdigini aýtdy. Iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgar ýanyş energetika toplumyny ösdürmegiň meselesine durup, uglawadara serişdeleriniň ägir türlü gorlaryna eýe bolan Türkmenistanyň mundan meýlekde öz serişde kuwwatyny tutuş adamlaryň berkwedine ulanjokdygyny hemde ýanyş energetika toplumyny döwrewatlaşdyrmak we energiýa serişdeleriniň dünýä bazarlaryna iýerleýän ugurlaryny diversifikasyalashdyrmak ýörelgelerini esaslanýan siýasaty durmuşa geçirjekdigini noktada. Geljekde energiýanyň gaýtadan dikeldilýän çeşmelerem ýurdumyzda giňden ulanýar. Sariýew owa hojalygyny döwrewatlaşdyrmaga, kiçik hemde orta telekeçiligi gollamaga, ýurdumyzda adyk bolşulygyny, ekologiýa awadançylygyny üpçün etmäge ulans beriljekdigini aýtdy. Hemme taraplaryn bilimli, aň paýhasly ýaş netlik hemde milli ykdysadyýetyň durly puwdaklary üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak, alam hemde beýleki ugurlar ösdürmek ilkinji nowbatdaky wezipeleriň hatarına görkezildi. Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgar ýygnananlaryň sowallaryna jogap berip, o wesenagy toplumyny özgertmek boýunça häzirki wagtda ýurdumyzda durmuşa geçirilýän maksatnamanyň çäklerini, ekrançylaryň netijeli dähmet çekmek üçin ähli şertleriň dörediljekdigini bellädi. Şonuň bilen bir hatarda milli medeniýetimizi ösdürmek we halkymyzyň gymmatly mirasyny wagt etmek boýunça işleriň dowam ettiriljekdigini bellädi.
ähli ulgamlara sany tehnologiýalar we ösen halkara tejribesini işen ornaşdyrmak wajyp ugurlaryň hatarına belenildi. Tarif ýygnatnazylara hoşalyk sözlerini beýan edip, iň ýokary döwlet wezipetine saýlanan ýagdaýynda ähli tagallalaryny, bilimini, toplan zähmet tejribesini mähraman halkymyň hemde ata watanymyzyň berkbedine gönükdirjekdigini ananlardy. Senagatı ötürmäge, ähli içerki serişdeleri netijeli ulanmagy, täze iş ornlaryny döretmäge, ykdysadyň ähli pudoklaryny, bilim, medeniyet, sport, syýahatçylyk, durmuş üçünçligi ulgamlaryny kämilleşdirmek boýunça özgertmeleri dowam etdirmäge aýratyn ähmet berler diýip çykyş edenler belediler. Liverpool aýatynyň häkimligine Türkmenistanyň prezidenti wezipesine Aşgabat şäheriniň teklipçi topar tarapyndan hödürlenen dalaşgar Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň almy işler boýunça prorektory, pedagogika ilmlaryň kandidaty Hydyr Nunaýewiň taýlawçylar bilen duşugy boldy. Duşugy Kerdeşler arkalaşyklarynyň Türkmenabat şäher birleşiginiň başlygy Jumaýew açdy. Sonra dalaşgaryň ananlan adamy Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň pedagogika we psihologiýa kafedrasynyň müdiriniň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirji. Silap söz berildi. Ol saýlawçylary ýokary döwlet wezipesine dalaşgaryň zähmet ýoly hemde şahsy we işogur häsiýetleri bilen tanışdyrdy. Dalaşgar wezipesine jogapkärçilikli çemileşýän, zähmetçi işiň durmuş we raýatlyk oruny eýleýän, mugallimçilik işine ägirtili tejribe toplan, ýaşlaň paýhatly pederlerimiziň wesiýetlerine, däplerine we padlyk ruhuny terbiýelenmegine aýratyn üns bergen şahsiýet hökmüni häsiýetlendirildi. Sonra vilayatyň saýlawçylarynyň öňünde Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgar çykyş etdi. Nunaýew saýlawlaryň öňýärnäki maksatnamasynyň esasy ugurlary barada aýdyp, döwlet başlygyny wezipesine saýlanylsa, durmuş ugurly siýasaty dowam edip, mähriban watanymyza, halkymyza ihlasly zähmeti bilen gulluk etjekdigini notady. Dalaşgaryň belleşi ýaly giň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek, ykdysady ösüşiň ýokary depginlerini öpçün etmek, hususy telekeçilige gulluk bermek, raýatlyň durmuş goraglygy ýaly wezipeler hemişelik üns merkezinde saklanar. Kabul edilen döwlet maksatnamalaryny şol sany Milli Geňeşiň halk maslahatynyň ýakyna geçirilen mejlisinde tasdiklanan Türkmenistany geljek 30 ýylda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça maksatnamalaryň işler amala aşyrylar. Milli ykdysadyýetimiziň beýlekde diversifikasiýa ýol bilen ösdürmek, halk hojalygy toplumynyň ähli pudoklarynyň durnukly ösüşini saklamak, ýurdumyzyň ähli tebitleriniň şol sany Liverpool aýatynyň şäherlerini we owalaryny döwraplaşdyrmak saýlawlaryň öňýärnäki maksatnamanyň möhüm ugurlary bolup durýar. Daşary siýasatda Türkmenistan hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň dünýäniň ähli döwletleri bilen dostlukly gatnaşyklaryň özara bähwitli hyzmatdaşlygyň berkidilmegini ugur edinýän siýasatyna üýtgüksiz agrarly bolar diýip ýokary döwlet wezipesine dalaşgar notady. Saýlawçylaryň sowallaryna jogap berip Nunaýew ýaşlaň watansöýçilik ruhuny terbiýelenmegine, ýokary hünärli işgärleri döwlet guruluşy ulgamyna ýaş nesilleri işçiň çekmäge taýýarlygyň çäklerini, bilim ulgamyny kämilleşdirmek meselelerine aýratyn üns berilejekdigini bellädi. Dalaşgar duşuň ahyrynda bildirilen anam üçin saýlawçylara hoşarlyk bildirdi hemde garaşsyz bir tarap watanymyzyň mundan beýlekde gülläp ösmegi, mähriban halkymyzyň abadançylygy, bagtyarlygy uğruna güýç gaýratyny, ähli tagallatyny gaýgyrmajakdygyna inanyrdy. Sonra duşlukda çykyş edenler milli lidermadan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň nowatdan naşar mejlisinde ýaş, gujurlyk we maksady okuluny ýol başlary hüdürlemek baradaky teklibiniň wajyp danylyp, dalaşgary saýlawlaryň öňýärnäki maksatnamasy bilen tanışdyran üçin hoşarlyklaryny beýan etdiler hemde oňa 12-nji martda geçiriljek prezident saýlawlaryny üstünlük arzu etdiler. Günüň ikinji ýarmynda bu ýerde Türkmenistanyň prezidenti wezipesine beýleki bir dalaşgar teklipçi topar tarapyndan hödürlenen Ahal vilayatynyň Babadaýhan etrawynyň arasaçylyk we keselliň ýaýramana garşy görüşmek gullugynyň başlygy Maksat Murat Öwezgelli bilen duşuk boldy. Duşuk Türkmenabat şäheriniň 4-nji orta mektebiniň türkmen dili we edebiýaty mugallymy Taňryguly açyp, dalaşgaryň ynanlan wekiline Türkmenistanyň magtumladynaky ýaşlar guramasynyň Ahal vilayat geňeşiniň başlygy uraz berdi we söz berdi. Ýygnananlar Maksat Murat Öwezgelliň zähmet ýoly bilen tanışdyryldy. Onuň ýokary hünär, adamkärçilik häsiýetleri, watanymyzyň we halkymyzyň bähwidine gulluk etmäge hemişe taýýardygy aýratyn notary.
Sonra iň ýokary döwlet wezipesine dalaşýar saýlawçylaryň öňüne çykyş etdi. Ol saýlawlaryň öňýanaky maksatnamasynyň esasy orlaryny beýan edip, häzirki wagtda öz ýaşly Türkmenistanyň dünýäniň has okgunly üsýän döwletleriniň hataryna girenligini hemde milli ykdysadyýetimiziň ähli pudoklarynyň innovasiýalary esasyna mundan beýlekde toplumlaryň ösdürilmeginiň, öňde barjy dünýä tejribesiniň we häzirki zaman tehnologiýalarynyň işçiň ornaşdyrylmagynyň, özara rehbetli halkara hyzmatdaşlygynyň ýoly goýulmagynyň möhüm wezipe bolup durýanyny belledi. Milli liderimiziň başyny başlany hemde ýurdumyzyň awadançylygyny, halkymyzyň bagtyýarlygynyň üpçün edilmegine gönükdirilen giňerini özgörtmeleriniň amala aşyrylymagyna uly üns berdiler. Şu ýylyň 11 fevralyna kabul edilen Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasy ygtybarly binýat bolup hyzmat eder. Ýylatyň durmuş derejesini ýygydarly ýokurlandyrmak durmuş ugurly içeri siýasatyň ileri tutulýan oru bolmagyna galar. Şunuň bilen baglykda bu maksatnamada raýatlaryň dolu dereceli dähmet çekmege diýin jalmak üçin aňrabaş amatly şertleň döredilmegine, durmuş maksatla des galan, ilkinji nowatda ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleň we çağlar baglarynyň guruluşyna, raýatlaryň saglygynyň berkidilmegine, häzirki zaman lukmançylyk ilminiň hemde innovasiýa tehnologiýalarynyň işçiň ornaşdyrylmagynyň hasabyna barha kämilleşdirilýän saglyk goraýyşyň netijeli ulgamynyň döredilmegine, ekologiýa wadançylygynyň üpçün edilmegine aýratyn orun berilýär. Öwedgilli saýlawçylaryň sowallaryna jogap bermek bilen saýlawlaryň öňýärnäki maksatnamasynyň ykdysadyýetimiziň möhüm pudoklaryny, hususan ykdysadyýet, ýalňyç energetika, owy senagy toplumlarynyň uly we ara gatnaşyk guruluşyk senagat hemde beýleki pudoklary ösdürmegiň mümkinçilikleri bilen baglanşykly käbir uğurlaryny giňişleýin düşündirdi. Bilimiň ýokary derejesi ýurdumyzyň geljegini, türkmen jemgyýetiniň ruhy, durmuş ykdysady, medeni ösüşini kesgitleýän esasy şertlerden biridir. Şoňa görä bulgamy dünýä derejesine çykarmak, ösüp gelýän nesliň beden we ruhy taýdan sazdaşykly ötüşi hemde dörejilik ukyp başarnyklaryny doly açmak üçin ähli şertler döretmek möhümdir. Türkmenistanyň prezidentina dalaşgar üns serip dinlänlikler üçin hoşallyk bildirip, iň ýokary döwlet wezipesine saýlandan ýagdaýyna ähli gujur gaýratyny, bilimini, tejribesini peýdalanmak bilen watanymyzyň mundan beýlekde gülläp ösmek üçin ihlasly dähmet çekjekdigini ananyrdy. Sonra duşuğa gatnaşyjylar milli liderimiziň ýaş, gujurly, maksady okunly ýolbaşlary hödürlemek barada teklifiniň wajyp tanlytap, dalaşgara saýlawlaryň öňýanaky maksatnamasy bilen tanışdyrmak üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler hemde 10 martda geçiriljek prezident saýlawlaryna üstünlük arzu etdiler. Häzirki döwürde ýurdumyzyň hem halkymyzyň durmuşyny möhüm ähmiýetli bolan işleň, aýratynama jemgyýetçilik siýasat şäherlerine geçirilýän pursatlaryny olaň üstünlikle geçmegi, hem uly rowaşyklara besenmegi uruna edilýän tagalary ähli mumy häsiýeti eýe bolýar. Şunuň bilen baglykda şu gün ýurdumyzyň meçitlerine toy sadakalary berilip, ady birlikde juma namazlary okuldy. Munyň özi ýurdumyzyň ullan kiçe ähli ilatynyň ýurdumyzda parlayan asylly işlere dahilli bolmak urunaky gyzyklanmalarynyň aýdyň beýanly urly. Ma'lum şeýle şu günler ýurdumyzda ýokary döwlet wezipesine şöýleň 10 martyna girişiljek saýlawlaryny taýýarlaň şäherlerini giň meşhurly işler alynyp barlýar. Ähli ýerlerde Türkmenistanyň prezident wezipesine munasyp hataplanýan dalaşgarlar bilen duşuklar geçirilýär. Saýlawçylar ýokary döwlet wezipesine dalaşgarlaryň maksatnamalary bilen tanışýarlar. Bu işleň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegi, oňa ýurdumyzyň ähli saýlawçylarynyň agdy birlikde hem işe gatnaşmaklary syýasy jemgyýetçilik şäheriniň ýokary guramaçylyk derejesini şertlendirýär. Ýurdumyzyň ähli kunjoklaryna berilen toy sadakalaryna teberek çykylyp, mehribanlar hyzamyzyň janynyň sag bolmagy, ýurdumyzyň mundan beýlegem gülläp ösmegi dilek edildi. Ey Allah'ım, göz başyny asyrlaryndan gaýdan, ata babalardan miras galan milli ýörelerimize hem de türkmeniň geňeşmek däwine eýerip, ýyllarly ketwada ýaşlarymyz bilen döwletli maslahatlar geçirip, hem de özüniň bütün ömrüniň manysini halkymyza hem de watanymyza hyzmat etmekde görýän Qarasty hem de baky bir tarap Türkmenistan döwletiniň belet mertebeli prezidenti, ýylgyň alkyşyna munasyp bolan gahrmany, hormatly ýyl ýaşlymyz, hormatly haja arkadamyz, Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň jan sag başydyk ömrü uzak ýurda asuda halk parahat bolup, özüňden hemişe görünmez, beladan, beterden, howpdan, hatardan aman saklap, ýyl ýurtda alyp baran işlerini rowaj eýle. Ey Allah'ım, halkyň arkadaly zamanet ýylynyň bu tähetli anyny ýurdumyň ähli baş meçitlerinde halkymyzyň berkarar watanyň asudalygy, ýylygyň ady birligi hem de hormat has arkadabynyň
bilent başın aman bolmak üçin berýän toý sadakalaryndan okulýan ayet walyň hasyl bolan sawaplaryn başladyk. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabının ilimiz, yurdumuz, vatanımız için şirin zana pida eden şehitlerdir, gerçeklerin, älerin, pirlerin, ulemaların, ehli Muhammed ümmetinin, her bir Türkmen mukaddes ozondan umidiyar olanların, hususan hormatly haz arkadamın kıblati, özünün manili ömrünü merdana halkımda hem de mehruan vatanımız bahseden iltilagli yaşlımız Berdi Muhammed oğlu Melikul ağamızın ruhlarını bahseledik. Koy olurun yatan yerler yaktı, zaileri cennet, ruhları saat bolup, imanları hemra olsun. Ey Allah'ım, şu berliyan toy sadakalarının hormatına, ey Allah'ım, şu edilen dua dilenin hormatına, ey Allah'ım, şu okulan ayet kelamların hormatına, Türkmenistan'ın Milli Gençliğinin halk maslahatında, hormatlı prezidentimin halkımız ile ağzıylıkta kabul edilen kararları, hem de 30 yıllık devlet maksatnameti, il günümüz için hayırlı ve kutlu mərək olsun. Şular ýaly döwlet maslahatlaryny goý hemişe dowam olup, ilimiz afuda, yurdun parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, taşaklaryny ırtgally hem de döwletleýle. Ey Allah'ım, halkymyzyň gadymdan gelýän halife şäherlik ýörelerini eýrip, şu gürk ynamyz hem de geljek umydymyz bolan ýaşlarymyz jogapkar döwlet weziplerini olar gollap hem de halifelik edip, döwletimiz ösüş üçin täze hem de bilen tepkilerini alyp barýan hormatly hacı arkadam hemişe bilent başta aman olsun. Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaben nar ve ahşurna ma'al abrar. Amin ya rabbil alamin. Soňra toý sadakatyna gatnaşýanlara nahar şekilli tutuş ýurdumyzy we döwlet durmuş üçin ähmiýetli çärelerini guramaçylyk geçirmegi, oňa adamlaryň işiň gatnaşmagy häzirki döwrüň möhüm wakaty bolup durýar. Meçhitlerde geçirilen sadakalarda asırlar aşıp gelýän ýaşy desurlary eýerilip, aýat tögülleri okuly. Olarda beýik bir bardan ýurdumyzyň awadançylarynyň, halkymyzyň bagtyarlyk derejesiniň ýokulanmagy, ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlarda uly ösüşlerini gazanylmagy dileg edildi. Soňra däp bolşýaly sadaka gatnaşyjylary toý düňçekler gowşurly. Sadaka tamamlanan soň ýurdumyzyň we paýtagtymyzyň ähli meçhitlerini okulýan juma namazlaryny ýaşy dilegler edildi. Meçhitlerde okulan juma namazlaryny beýik bir bardan ýurdumyzyň ömründen belegem gülläsmegi, bereketli türkmen topragyna awadan we bagtyar durmuşyň berkarar bolmagy, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow tarapyndan öňe sürilýän ähli asylly başlanýyşlaryň üstünlikleri besenmegi barada dilegler edildi. Şugun Türkmenistanyň Goranmak ministrläriniň merkezi serkerdeler öýüne hormatly prezident bilen awadançylygyň röwşen gadamlary atly täze kitapynyň tanyşdyrışda barsa geçirildi. Davara Türkmenistanyň döwlet hukuk kengeşiniň agdalary, harby we hukuk goraýjy edaralaryň, pudokloýyny dolanyş edaralarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, harby gullukçylar, harby talipler hem de harby okuwçylar gatnaşdylar. Merkezi serkerleri öýüne geçirilen davara harby hukuk goraýjylaryň, harby gullukçylaryň, hormatly belent serkerde başymyzyň awadançylygyň röwşen gadamlary atly täze kitabynyň çapdan çykma münasibetli şatlygyny we ruhy belentligini alamatlandyrdy. Belenşýäli hormatly prezident bilen awadançylygyň röwşen gadamlary atly täze eseri il ýurt awadançylygy umumy adamlar gatnaşyklary dogrusyna geň işleýän söhbetçi. Täze neşri Türkmenistanyň daşary syýasy urny, dünýä derejesinde alyp barýan başlanýyşlarynyň mazmuny, ýurdumyzyň halkara arenasyny eýleýän urny, öňde goýan maksatlaryny hem wezipelerini has aýdyň düşünmäge ýardam edýär. Täze kitap gahrman arkadamyzyň 2021-nji ýylyň dowamynda 2022-nji ýylyň başyna ýurdumyzyň durmuşyndaky hem de halkara derejedäki möhüm wakalary, taryhy seneler münasibetli sözlerini, daşary ýurtlaryň habar berişleriniň wekilleriniň sowallaryna jogaplaryny hem beýlik çykyşlaryny özüne jemleýär. Olarda hormatly prezident bilen insan ýaşaýyşynyň dürli ular barada garaýşlary öz beýan tapýar. Bütün dünýä ähmiýetli meseleleri köp taraplaýyn, düýüpli seljerlip adamlaryň röwşen geljegine hyzmat etjek parasatly pikirleri öňe sürilýär. Davara gatnaşyjylaryň belleşleri ýaly awadançylyk adamlaryň hormatlap gelýän iň beýik ýürelgelerini biridir. Çünki awadançylyk güllä üçin esas şertlarynyň biridir. Yer ýüzünde awadan durmuşyň berkarar bolmagy urna çykşy diýen watanymyza durnukly üçin ygtybarly ýoluna düşdi. Ýurdumyzda syýasat gatnaşyklarda oňyn bir taraply hukuk ýagdaýyndan gelip çykýan wezipelere esaslanmak bilen sebitde durnukly ösüşi, hoşniýetli goňşulyk hem parahatçylyk putranymagy aýratyny ähmiýet berýär.
Parahatçylyk we ösüş maksatlaryna gönükdirilen tasamalaryň durmuşa geçirmegine aýdy dowlatnaşy hemde oňyň teklipleri öňe sürýär. Tanıştırışda barasy harby hukuk goýjydaralyň harby guruluşlaryň ýerine ýetiren şowhunly çykyşlar bilen utgaşdy. Ýerine ýetirilene şirni waglarda hormat prezidentiň beýik başlanýyklarynyň mehriban watanmadan wasby belentden ýanglandy. Aýratynamy awadançylygyň rewşany gadamlara atly çykyş dabragatnaşylaryň ählisini uly ruhunetlik duýusyna ýördi. Dabrançaklaryny hormat prezidentiň harby hukuk goýjydaralyň ähli şahsy düminiň adyndan ýüzlenmek kabul edildi. Halkyň arkadagy zamanasy ýerdilip alan edilen 2022-nji ýylda Türkmen halky täze bir döwre gadam basy. Gahrman arkadagymyzyň ýol başlygyna geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy mejlisinde berkarar döwretiň täze ýamanyň galkynyşy Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasy tasdiqlandy. Dünýäniň köpçüliklerine habar beriş terişleri tarapyndan Türkmenistana bolup geçýän wakalary uly ähmiýet berilýär. Türkmenistan Teleradio merkeziniň binasyna geçirilen halkara media forumy ýurdumyzyň ösüşlerine bagşlandy. Türkmenistanyň telewizsiýa, radio plaşyklar we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň guramagyna geçirilen halkara media forumuna gatnaşmak we çykyş etmek üçin dünýäň eri köpçülikleriniň habar beriş terişlerine halkara guramalaryna 200-den gowrak çakylyklar uradyldy. Bu media forumyň işine gatnaşyp çykyş etmek üçin Aziýa ýuwaş ummany teleradiolar birleşiginden, Aziýa sport jurnalistläriniň birleşiginden, Russiýa Federasiýasynyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Birleşen Arap Emirliklerinden, Türkiýe Respublikasynyň, Özbegistan Respublikasynyň, Azerbaýjan Respublikasynyň, Günörtü Koreýadan, Ýaponiýadan, Ýerdan Haşamit padşahlygyndan, Irakdan, Bahreyn padşahlygyndan, Irlandiýadan, Malaýziýadan we beýleki döwletlerden isleg bildirdiler. Ýaňy ýakyny hormatly prezidentimiziň awadançylygyň rowşan gadamlary adly täze kitap çapdan çykdy. Bu kitapda hormatly prezidentimiziň daşary ýurdun köpçülikleriniň habar beriş terişlerine beren interwýularym uly orny ýelige. Forumyň başynda ýurdumyzyň ösüşlerine bagşlanan video rolik görkezildi. Itartas habarlar gollanyň baş direktorynyň orunbasary Mikhail Gusman bu media forumda çykyş etmek bilen hormatly prezidentimiz bilen bolan taryhy wakalary uly boýsunçylan ýatlady. Söýdümiň başynda Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň telewizsiýa, radio getmişler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine köp sagatyny aýtmak isleýär. Geçen ýyl Jenap prezidentden interwýu almak bagty maňa meser etdi. Bu men durmuşymda ýata gaja pursatlaryň biri boldy. Söhbetleşmelerin dowamyna Jenap prezident ýurdun ösüşini anyp barlayan wajyp meseleleri barada gurrun berdi. Aýratynam maşgaly gymmatlyklary barada durup geçdi. Men Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen bolan söhbetleşmegimden lezdet aldım. Türkmenistanyň köpçülikleriniň habar beriş terişleri bugünkü günde bolup geçýän wakalary gyzgyny bilen halk köpçüligine getirmekde uly işler alyp barýar. Öňümizde boljak prezident saýlawlaryna da köpçülikleriň habar beriş terişleriniň orny ullar. Bizden bu adalatly demokratik saýlawlary dünýä köpçüligine getirer. Hemde bu saýlawlara gatnaşar diýip umyt edýän. Sözümiň ahyryna ýene derwegedek Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow köp sagatyny aýdýan we siziň ähligini de üstünlük ardy edýän. Türkmenistanyň telewizsiýa, radio plaşyklar we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti Aziýa ýuwaş umman teleradiolar birleşiginiň dowru hukukly agdaty bolmak bilen hyzmatdaşlyk babatyna uly işler alyp barylýar. Guramaň baş sekretary Jawad Motkahy öz çykyşyna Aşgabatda bolan taryhy saparlaryny ýatlady hemde ýurdumyzyň ösüşleri barada alyp barýan işleri barada gurrun berdi. Aziýa ýuwaş umman teleradiolar birleşigi bilen hyzmatdaşlygyň çäklaryny onlaýn maslahatlar, webinarlar geçirilýär. Aziýa ýuwaş ummany teleradio getmişler birleşiginiň adyndan türkmen halkyna salam ýollamak isleýär. Halkyň arkadaky zamanysyna Türkmenistanyň telewizsiýa, radio getmişler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti tarapyndan geçirilýän halkara media forum atnaşylary adamzat baradaky köpçülikleriň habar beriş terişleri baradaky ediljek maslahatlaryň üstünlükli geçmegini ardy edýän. Bu meseleler Aziýa ýuwaş ummany teleradio getmişler üçin hem oňa gatnaşýan agdalar üçin hem ölen wajyp mesele bolup durar. Birleşik bütün dünýäde iň ýeri köpçülikleriň habar beriş terişleriniň guramasy bolmak bilen bütün dünýäniň iň oňyn tejribelerini almak we kämilleşdirmek bilen Aziýa ýurtlaryna teleýilimleri kämilleşdirmäge ýardam bermek bilen meşgullanýar. Bu orta bütün dünýäde köpçülikleriň habar beriş terişleriniň täze ösüşlere eýe bolmagyna we Aziýada media ulgamynyň täze asara girmegine ýardam berýär.
Soňky 10 ýyllyklaryň dowamyna adamzat pikirlerini dogly beýan etmekimde geljeki nesillerimize terbiýe bermekde telewiziýa aratnaşyk rewolýusiýasy hökmüne çykyş edýär aýdyp biler. Türkmenistanyň telewiziýa, radio getmeşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetinde Türkmen hökümeti bilen bu birleşik özüniň oňyn gatnaşyklary saklaýar. Soňky 10 ýylyň dowamyna Türkmenistan Aziýa ýuwaş ummany terrorize etmişler birleşiginiň ähli başlangyçlaryny giňden gollaýar. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň Aziýa ýuwaş ummany terrorize etmişler birleşiginiň baş assambleýasynyň 55-nji mejlisiniň şäherlerine geçirilen dawaralar muňa aýdyň tutnama bolup durýar. Bundan başga da Türkmenistan bu birleşigiň Tanf festiwalyna gatnaşan 12 döwletiň biri boldy. Ýene de 2020-nji ýylda geçirilen bu birleşigiň Aýdymsat festiwalyna gatnaşan 13 ýurdun biri Türkmenistan bolup, türkmen medeniýetini, däp-desturlaryny Aziýa ýuwaş ummany ýurtlaryna görkezdi. Türkmenistanyň işçiligi bu birleşige gatnaşy beýleki ýurtlara görüli bolup durýar. Ine Türkmenistanyň şu günkü halkara media forumuna geçirmegem Türkmenistanyň Aziýa sewitinde köpçüliklerin habar berişleri ösdürmekde uly goşunt goşýanyň aýdym futnamasy bolup durýar. Pursatdan peýdalanyp kärdeşlerime we ähli türkmen halkyna üstünlük berdi diýen. Sag bolun. Media forumyň işini Ýaponiýanyň Tokyo şäherinden Sony Middle East and Africa FC kompaniýasynyň baş dolandyrjysy Kauchi Murakami goşurly. Ol öz çykyşyna Türkmenistandan Ýaponiýa arasyna dowam edýän iki tarapy bähwitli hyzmatdaşlygyň ýyl saýyn germiniň giňelgänini bellädi. Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine döwri we teleradio injamlaryny satyn almak, guramak we ulanşa girmek babatda Birleşen Arap Emirlikläriniň Sony Middle East and Africa FC kompaniýasy bilen baglaşylan şertnama laýyklykda detlapky işler alınıp barylýar. Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň hyzmatdaş teleradio kompaniýalarynyň biri Umumy Rossiýa döwlet teleradio kompaniýasy bolup durýar. Rossiýa 24 teleýaýlymynyň Merkezi Aziýa we Gazagystan boýunça bölüminiň ýolbaşçysy öz çykyşynda türkmen rus gatnaşyklary barada gurrun berdi hemde burada alınıp barylýan işleň ähmiýeti barada aýtdy. Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň hyzmatdaşlarynyň ýene de biri Azerbaýjanyň telewiziýasy we radiosy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bolup durýar. Bu kompaniýanyň başlygynyň ornwatary iki ýurdun arasynda gadymyýetden gelýän ananşmak, dost soňunlugy esaslanýan goňşuçylyk gatnaşyklarynyň barha berkidilýänini hemde media giňişligine de ýygydarly potolandyrylýanyny belledi. Türkmen medeniýetine bagyşlanylan dürli dokumental filmler türkmen tarapyndan taýýarlanylýar. Hepdelik ýygydarly AZTV teleýaýlymy arkaly ýaýlyma berilýär. Bu bolsa öz gezeginde türkmen medeniýetine has içgin öwrenmekde AZTV tomaşaçylaryna uly golluk berýär. Hormatly media forumy gatnaşçylary, hormatly kärdeşler, Azerbaýjan we türkmen halklary umumy kökleri, baý gadymy taryhy we däp-desturlary eýdir. Biziň halklarymyzy umumy dilleri we kökleri birleşdirýär. Iki halk hem oğulları deýşler. Bilsiňiz ýaly biziň dogonluk halklarymyzyň özara gatnaşyklarynyň derejesi ähli urlarda ösşeýdir. Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň arasynda geçen ýyllarda hyzmatdaşlyk ýokary derejedäki döwletara gepleşiklerine eýe bolup, halkara giňişligine özara anaşmak we gollamak bilen häsiýetlendirilýär. Biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklary halkara meselelerini we awraýly halkara guramalaryny, bir-biriniň garaýşlaryny we başlanýyşlaryny gollamak bilen häsiýetlendirilýär. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlyk we dogonluk gatnaşyklaryny biziň çuňur hormatlanýan döwlet başlanýanlarynyň Prezident Ilham Geydarovich Aliýewiň we Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanuly Melikulyýew Berdimuhammedowyň tagallalaryny we ähmiýetini aýratyn bellemek isleýärin. Hut şeýle tagallalaryň netijesinde Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň arasynda ähli urlar we pudoklar boýunça hyzmatdaşlyk üstünlikler sürilýär. Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň arasyndaky däp bolan dostlyk gatnaşyklarda medeniýet çygyrynaky gatnaşyklary we hyzmatdaşlygy aýratyn bellemek gerekdir. Olar halkara gatnaşyklary ulgamynyň syýasy we ykdysady urlarynyň aýrylmaz bölegi bolup durýarlar. Döwletiň daşary syýasatynyň bir bölegi bolmak bilen olar halkara gatnaşyklaryny öňde goýulan maksatlar gazanmaga ýardam edýärler we daşary syýasy ýörelgeleriň esasyna amal aşyrylýar. Şular ýaly üstünlikli gatnaşyklary iki dogonluk ýurdun teleradio kompaniýalarynyň arasyndaky gatnaşyklary mysal getirmek bolar. Ma'lum bolýaly Azerbaýjan we türkmen teleýaýlymlary uzak wagtyň dowamynda hyzmatdaşlyk edýärler. Şeýle öňjöýle hyzmatdaşlygyň netijesinde dürli bilelikde tassamalar amala aşyrylýar. Mysal hökmüne Türk dünýäsi tassamasyny aýtmak bolar. Bu tassamada Türk dünýäsi ähli öwüşünleri bilen tomaşçylara teklip edilýär.
Bu tassama biziň dogonluk halklarymyzyň arasynda medeni baýlyklary, özara alışmakda diýseň uly ähmiýeti bolup, bir-birimizi hassa ýakyndan tanamaga ýardam edýär. Türkmenistany we dogonluk türkmen halkyna pazarlap ösmegini, şol sana ýurtda halkyň arka dagly zaman diýilip aglan edilen ýylla uly üstünlikleri arzu edýär. Özbekistan Respublikasynyň Milli Teleradio Kompaniýasynyň başlygy öz çykyşynda türkmen özbek gatnaşyklarynyň altyn sahypalaryndan mysallar getirmek bilen şeýle ajaýyp wakalaň Özbekistanyň teleýaýlymlar arkaly ýaýylma berilendigini uly tolgunma bilen melledi. Iki ýurdun milli liderleriniň alyp barýan hyzmatdaşlygynyň netijesinde Türkmenistan bilen Özbekistan teleýaýlymlary gatnaşyklary ösürip özara dürli gepleşikleri alşýarlar. Türkmen we özbek halklary ýetilen üstünlikleri bilen gyzgyn tanışýarlar. Koreýan KBS teleradio kompaniýasynyň wekili öz çykyşynda Türkmenistan aradaky gepleşiklen Koreýanyň teleýaýlymlaryna giňden görkezlendigini bellemek bilen Aşgabatda bolan saparlarynyň ýakymly ýatlamalaryny bellep geçdi. Türkiýe Respublikasynyň TRT Awaz teleýaýlymynyň başlygy Türkmenistan aradaky habarlar türk dilli döwletleriň dillerine ýygyderli taýýarlanyp ýaýylma berilýändigini belledi. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň garaşdyrlyk ýyllarynyň gadanalarynyň ören ähmiýetiniň ulydygyny belledi. Şeýle uly mümkinçilikler döredilgäni üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk beýan etdi. Setanta Sport kompaniýasynyň täjirçilik boýunça direktory Irlandiýanyň Dublin şäherine bu media forma goşulýanlygyny buýsunýanlygyny bellemek bilen Türkmenistanyň sportu ýeten uly üstünlikleri barada durup geçdi. Şeýle-de türkmen halkyna rowaçlyk mundan beýlekde ötüş arzu etdi. Halkyň arkadaky zamanasy ýylnyň täsir wakalarynyň ýene-de biri häzirki wagtda Dubay şäherine dowam edýän halkara sergisi bolup durýar. Bu sergi dünýäň 200 ogly döwleti öz ösüşleri bilen çykyş edýär. Bugünkü çäreden bu ýerde geçirilýän sergini mediaň üstü bilen ýaýmakda da iş alyp barýan Jahins We Click media kompaniýasynyň esaslandyrjysy we ýolbaşçy Hanym Noho Jahini öz çykyşynda häzirki wagtda Türkmenistana bolan gyzyklanmasy barada gurrun berdi. Şeýle-de bugünkü çäreň çäklerini ýurdumyzyň pavilyonum sanly ulgamyň üstü bilen birikdirildi. Bu bolsa sergiň üstü bilen ýurdumyzy öwrenmekde uly ähmiýeti eýe boldy. Şeýle-de bu forumyň çäklerini Setanta Sport kompaniýasynyň täjirçilik boýunça direktory, Hataý Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky ilçihanasynyň metbuat ataşysy, Özbekistan Respublikasynyň Milli Teleradio Kompaniýasynyň başlygy, CGTN Russian Hataý Media Korporasiýasynyň baş direktory, Mer 24 habarlar teleýaýlymynyň başlygynyň orunbasary, Ýerdan Haşimit Padşalygynyň habar beriş serwisleriniň wekili, Irak Respublikasynyň habar beriş serwisleriniň wekili, Bahreyn Padşalygynyň habar beriş serwisleriniň wekili gatnaşyp alınıp barlayan hyzmatdaşlykdan gazakly gurrunlar berdiler. Häzirki wagtda Döwlet Komiteti Aziýa Ýuwaşumany teleradioýlymlar birleşiginiň dol hukukly agdaty, sport toparynyň habarlar toparynyň agdaty bolup durýar. Sport metbuatynyň halkara assosiasiýasy bilen Aziýa Sport Jurnalistler birleşigi bilen hyzmatdaşlyk edýär. Şeýle-de iri teleradio kompaniýalaryň 20 goly bilen şertnamalaryň, ähtnamalaryň çäklerine hyzmatdaşlyk edýär. Bulan ähleti bolsa, gahrman arkadamyzyň ýol başlygyna garaşdyrlygyň meýweleri bolmak bilen taryhyň gatyna altyn harplar bilen ýazylýar. Garaşdyr bakyp ýetirip Türkmenistan döwletimiz täze bir döwre gadam basýar. Bu ýylda geçirilýän çäreleri dünýä ýaýmakda bolsa, halkara media forumy nowatda gedek taryhy ähmiýeti eýe bolmak bilen dünýä jemgyýetçiligine ýurdumyzyň üstünliklerini dünýä ýaýar. Salam. Meniň üçin şu çäre gatnaşmak uly hormat bolup durýar. 2016-njy ýylda men Türkmenistana türkmen halkynyň baş goňjy hasaplanýan ahal tekebe döwüne başlanan dawraly çäre gatnaşmak üçin çagyrylym. Bu bolsa siziň ýurdumyzyň medeniýeti we däpde surlar bilen tanışmagy mümkinçilik berýän ajaýyp çäre boldy. Mundan başga da bu çäre Türkmenistanyň we Hitaýyň media guramalarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ýoly goýmakda ilkinji ädimleriň birisi boldy. Ýa-ni ýakyna Türkmenistanyň hormatly prezidenti Hitaýyň CCTV telekanalyna beren interwýusynda awraýly köpçüliklen habar beriş serwisleri bilen söhbetleşiň. Biziň dostlukly halklarymyzyň we döwletlerimiziň arasynda hassa özara düşünşmäge ýardam etjekdigini nykdy. Öz nowatyna Hitaýyň global teleýaýlymy CCTV Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyasy bilen bilelikde biziň ýurtlarymyzyň özara hyzmatdaşyň ähli urlary boýunça ýetilen sebgitler we üstünlikler barada öz halkyna maglumatlar ýetirmek üçin ihlasly iş alyp barýarlar. Biz maglumat alşmak boýunça platformanyň çägine işýärys. Ýakyn wagtda hyzmatdaşlyk barada ähtnama gol çekeriz. Munyň özi geljege tarap uly ädimdir. Bu platforma tesirleri, gepleşikleri, dokumental filmleri özara alşmak üçin ajaýyp mümkinçilik bolar. Şular ýaly hyzmatdaşyň netijesinde biz Türkmenistanyň we Hitaýyň ýaşaýjylaryna soňky wakalar, täzelikler barada açyk we hemme taraplaýyn maglumatlar ýetirmäge mümkinçilik alarys.
Dünýäniň häzirki çalşarymly döwrüni bir-biriň gollamak bize özümizi umumy umytlara, umumy ymtylmalara, umumy maksatlara eýe bolan, ýeketäk ykbaly bitew jemgyýetiň bir bölegi hükmüni duýmaga ýardam eder. 2022-nji ýyl Türkmenistana halkyň arkadaly zamana silip yglan edildi. Biz şeýle kararyň Türkmen halkynyň erk istegini dol äşgar edýändigini bilýäris. Men Türkmenistany şu dawraly waka bilen gutlaýaryn. Bu waka ýurdun ýaşaýjylaryny, şol sanda media puwdugynyň dörejiligi işgärlerini hem täze ýokary üstünlikleri ruhlandyrar. Üns berip dinläniňiz üçin sag bolun. Türkmenistan köp halky üçin ezidi ýurt. Sebäbi ussa türwelleriniň köpsini özünde jemleýän ýurt. Türkmenistan sewit we Aziýa derejesinde geçirilen ýarışlarda, sport ýarışlary gurnamakda we geçirmek babatyna ösen ýurtlaryň biridir. Men öň 2 ýedek Türkmenistana gelip gördüm. Bu ýurtda sporta aýratyn üns berilýändigine gözüm ýetdi we bu ýurda gün-günden uly üstünlikler gazanýar. Hormat adamlar, Nursoy yurdumuzun guraytana we paýtagtyň Aşgabatda 25 fevralda saat 20-den 26 fevralda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayatyny üýtgäp durýan burutly howa bolup azkem ýaşar gün ordan telde sekundy 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 6-11 gradus gündizine 20-25 gradus, kenaryaky taraparynda 12-17 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny üýtgäp durýan burutly howa bolup gün ordan telde sekundy 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 4-9 gradus gündizine 19-24 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny üýtgäp durýan burutly howa bolup gün ordan telde sekundy 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 4-9 gradus gündizine 19-24 gradus maýly bolar. Liverpool vilayatyny üýtgäp durýan burutly howa bolup gün ordan telde sekundy 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 3-8 gradus gündizine 18-23 gradus maýly bolar. Daş vilayatyny üýtgäp durýan burutly howa bolup gün ordan telde sekundy 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 3-8 gradus gündizine 15-20 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp durýan burutly howa bolup gün ordan telde sekundy 9-11 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 6-8 gradus gündizine 20-22 gradus maýly bolar. Ýurdumuzda şu fevral aýynyň 26-syna magnit haýatynyň gowşak täsirli bolmana başlaýar. Edil vatandaşlara gyş pasyny günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazarlyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýykda gelmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada todan bölüşgörnüň hadadan 7 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanşykly. Howa şertlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjä etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşar, bulary berk berjä etseňiz, ýylyň islenik basyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, Edil ýylaşar.